Hani komşular ya adamdı. Alvan alvan güllerin alıp atrafınga nazarlar salıp mahallege keler edin musiqani qo'yib olib Xalli hamon yodimda qolgin deding yonimda seni jondan sevgandim eng gullagan onimda Eslatadi sevgimizni Jiguli Qo'shni guli, qo'shni guli Qizg'onadi seni mendan o'sha guli Ay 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 ko'p Jiguli, ko'p Jiguli Eslatadi sevgimizni Jiguli Qo'shni guli, qo'shni guli Qizg'onadi sendan mendan o guli Sevgimiz ham beg'ubor ismimiz yozar edik esingdami u devor Xalli hamon yodimda qolgin deding yonimda seni jondan sevgandim eng gullagan onimda Ko'p Jiguli, ko'p Jiguli Eslatadi sevgimizni Jiguli Qo'shni guli, qo'shni guli Qizg'onadi seni mendan o'sha guli Ay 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 ko'p Jiguli, ko'p Jiguli Eslatadi sevgimizni Jiguli Qo'shni guli, qo'shni guli Qizg'onadi sendan mendan o guli
oldu. Kar beyazdır beyazdır, bana yaptın hazır da bana yaptın hazır. Bakışlarından belli, vallahi bu kızlardı. Bakışlarından belli, vallahi bu kızlardı. Ay Nur canım Nur canım, kurban Nur sana canım. Ay Nur canım Nur canım, kurban Nur sana canım. Ne dedim de darıldım, gelsene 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 küçük hanım. Ne dedim de darıldım, gelsene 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 küçük hanım. İşte. Gece ve toy mekan devam edecek. Kar beyazdır beyazdır, bana yaptın hazır da bana yaptın hazır. Bakışlarından belli, vallahi bu kızlardı. Bakışlarından belli, vallahi bu kızlardı. Ay Nur canım Nur canım, kurban Nur sana canım. Ay Nur canım Nur canım, kurban Nur sana canım. Ne dedim de darıldım, gelsene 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 küçük hanım. Ne dedim de darıldım, gelsene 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 küçük hanım. Eller görüyor mu? Eller yok oldu. Ay Nur canım Nur canım, kurban Nur sana canım. Ay Nur canım Nur canım, kurban Nur sana canım. Ne dedim de darıldım, gelsene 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 küçük hanım. Ne dedim de darıldım, gelsene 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 küçük hanım. Октябрьский devam edecek. Hay muchos monstruos acá adentro, 911 rescate. Hay muchos monstruos acá adentro, 911 rescate. Hay muchos monstruos acá adentro, 911 rescate. Gece ve devam edecek. Adentro, 911 rescate. Eller yok oldu. One, two, three, go. Shake it up, shake it up. Rock that, did it up, did it up. Sit him up, did it up. Kiss out, did it up, kiss out. King is king. Танцевал, танцевал. Ау. Ля. Что, бля? Uykum alıp gönlüm gitti kıyıda. Kıyan deyip çök yerinde yıla. Uykum alıp gönlüm gitti kıyıda. Kıyan deyip çök yerinde yıla. Bunca
чук-чак-чак, чук-чук-чак. Налетели как саранча, чук-чак-чак, чук-чук-чак. Стал богаче даже богача, чук-чак-чак, чук-чук-чак. Раскидался как Джеки Чан, чук-чак-чак, чук-чук-чак. Кто тут такой красавчик, кто тут такой молодец? Мужик он тоже статманчик, мужик он в стане отец. Что такой ути-пути, а ты чили борец? Ладно, тогда мы не будем, вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня бросят на махар, ведь пахну как Айдахар. One, two, three, let's go! Berekenler yigitler! Открываем дверь без ключа, чук-чак-чак, чук-чук-чак. Налетели как саранча, чук-чак-чак, чук-чук-чак. Стал богаче даже богача, чук-чак-чак, чук-чук-чак. Раскидался как Джеки Чан. Yine, hadi bilir, hadi Кто bilir. тут такой красавчик, кто тут такой молодец? Мужик он тоже статманчик, мужик он в стане отец. Что такой ути-пути, а ты чили борец? Ладно, тогда мы не будем, вижу, ты тоже самец. Мне нашептала пташка, что я крутой агашка. Меня бросят на махар, ведь пахну как Айдахар. Меня зовут Вега, но всё зовут Ceyhun dayan mı? Sevdan suya! Şakıman Sopayı ben gözüm Şakıdan Dua edin Bego Yine Şakıdan Malaberke, schon gegen deine Fan. Malaberke, tanzen deine Fan. Malaberke, schon gegen deine Fan. Malaberke, tanzen deine Fan. Malaber, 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 gel malaber, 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 malaberke, malaber, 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 gel malaber, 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 malaberke. Zana Hadi bir Zana Lorke, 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 hanime lorke, lorke.
lorke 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 canime lorke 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 hanime lorke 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 canime lorke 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 hanime lorke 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 canime lorke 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 hanime lorke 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 canime lorke Shake your body Жигуль продакшн Sağ Hadi bile Şa Sağ Eller oynasın. Hadi yine şa. Shake your body now. Dayan Şaban Tuğ. Браво! УЕФА Гелея! Спасибо! Canınız sağ olsun. Yakman adamlar idin meyikmallar. Kim yanıda yine bir yola açık işte arduğulaya asla varamadı olsa yine de acayip arduğular bilen devam edeceğiz. Hudaýberdi agamyň kursdaşlary bugün gowy ardular bilen toýa gatnaşýar ediler. Davaramyň şol hormatly mehmanlaryny ediliş fursatda ol hormat bilen davara mikrofonna çagyrýas. Hudaýberdi agamyň ekeme kursdaşlarynyň adynyň gutlajak hormatly mehmanlarymyz. Geleki meňde garaşýas. Hudaýberdi agan kursdaşlary toýmada hormatly mehmanlary ýyşyp ardy aýtsak, toý gutlasak Hudaýberdi agamyň hemme kursdaşlarynyň adynyň iň gowy arzuglary adaýanç bilen humaýyň bag toýunyň şanyny beýan etjek hormatly ardyly mehmanlarymyz. Hemmeňe garaşýas. Hudaýberdi agan kursdaşlary, gelýär hormatly mehmanlar. Hudaýberdi agamyň kursdaşlaryna garaşýas, hormat bilen ähli kursdaşlaryň adynyň Hudaýberdi agany davaran sebäpkärleriň gutlajak hormatly mehmanlar. Hoş gördük diýäsde başda. Hudaýberdi oğulgul ini ilkinji perdentin toýun toýlap oturýarsyňyz. Bagtly bolsunlar, bagtly ýaşasynlar, iň bir bagtly ýaşlar bolup ýetişsin, öz arzu eden kärlerini, hünärlerini ýetsinler. Muşluýymy dama toý dik geleli, bagtly bolsunlar. Hudaýberdi aşa çağalaňyz bagtly bolsun. Agdy bir udak ýaşadylar. Bizim şu 2 yaş satınca uzak ömür berk sağlık ulu üstünlük arzu edin. Hemmeňize şu ýaly toý etmek meselesin. Assalamu alaikum. Şugunki toy saçağının edildi mihmarları. Yine şugun Araz Hudaýberdiň maşgalasynda ulu şatlyk, ulu davara, kerwen maşagly, söýgüli oğlanlaryň biri toy tutup otyr. Toylar gutly mübarek bolsun. O yaşlar bagtly bolsun. Önümiz köpelip ýylymyza, günümize, etrafyna, döwletimize gerekli maşgalalaryň biri bolup ýetişsin. Şularyň ýollary ýagty bolsun dama. Şu kursdaşlar bolup Türkmen maşa uranymyzda dama toýlara uraly. Kerwen maşa bolan al galan injiklerine de ýollary bolsun. Toýlara gelelim dama. Önümiz köpelip bir ol maşgala bolun. Sag bolun. Hudaýberdi aga hem kursdaşym hem dostum hem agam şu
Yaşlar bagtly bolsun, sizin öýüňizde diňe toý dikkeleli, üpürli bolsun, oglalaryňyz gelleňiz hemmedem Türkmenbaşy etrawyna gelenne diňe toýa geleliň, toý bolsun. Gatnaşy gudakdan sag bolun. Sen yapacak mı? Öğreten yapacak mı? Ya ben yap. Huday verdi. Huday verdi ne şey? Bizden kulu. Yedi öyle şu. Huday verdi. Ne? Toy kutlu olsun. Bağıtlı olsun yaşlarına. Ova bağıtlı olsun. İndikili uçlular yani oğul toylarında oturmak meselesisin. Artık toy değil de artık da bir ölmede görüp oturuyorsun böyle. İlkinci perdendi. Bağıtlı enesine atasına vefalı oğul olsun. Oğul gelinim olsun. Kaynenesine, kaynatasına vefalı gelinim olup hizmet etmek buyursun. Ova. Huday verdi. Huday verdi, öyle şu an kafenize keçebe geldi. Ayağı üstün gelinin hizmeti buyursun. Şunal toylar yazılsın taşağınız, elmiden mesela toy dikkeleri. Yaşlar görüşünüz kovuluk olsun, bağıtlı, devletli, avraylı, ilimize, günümüze, enenize, atanıza, mahirli, maşgalı olup yaşamayınızı arzu edin. Huday verdi, kursdaşım, dostum, toylar kutlu mübarek olsun. Şular yani hemişe öýüňizde toy bolsun. Gelinin ayağı düştün, bağıtı maňlaýy bolsun, size hizmeti buyursun. Şu hemişe size gelsek toy dik geleli. Şu toylara ulaşıp, indiki toylarınıza da, aktık toylarınıza geleli. Şu kadananın toyu buyursun. Şu Türkmenbaşy etrawyna gezek, şu diňe toy dik geleli, toylara gatnaşaly. Toylarınız mübarek. Sağ ol da vay, sağ ol. Al Huday ver. Aytdym mı? Minnetdarlyk bildirýär. Dini suret etýär. Hemmeňizi ýaşlara goýrak çagyrýas. Hudaý berdi agana malip kursdaşlar ýadygärlik suret etjeliň. Owadan toýlugyny ýatyp durýarly. Hudaý berdi agamadan kursdaşlary arzuwlaryňyz hatyr bolsun. Diňe meýişleriňizde sülük maşgalaňyzda agdybylyk ýarany bolsun ýadyny. Davaramydy ýene-de ajaýyp arzuwlar bilen dowam edýäs. Daýanşanyň kursdaşlaryny uluk hormat bilen davara mikrofona çagyrýas. Gelen kursdaşlar Jim bolan bolsa, arzuwlar taýyn bolsa beýan etmekligiňizi haýyş edýäs. Hemme kursdaşlaryň adyndan ýaşlar gutlajak hormatly mehmanlarymyz. Daýanşanyň kursdaşlar gelin. Hemmeňize garaşýas. Kursdaşlar. Üýşüp ardy gaýdalyň toý gutlalyň. Daýanşanyň hemme kursdaşlary, toýmadyň hem hormatly mehmanlary. Hormatly mehmanlar, hemme kursdaşlaryň adyndan ardy gaýtjaklar. Size de hoş gelipsiňiz diýäs. Başna. Al dayanç. Bagtly bol. Geliniň ayagy düşsün, ata-eneňe hizmeti buyursun. Indiki ýyllar beçik toýlarynda oturmak nesip etsin. Dayanç, bagtly bol. Goşanyň bilen goşa barba. Dayanç kursdaş, bagtly bol. Agamyza gelinjemide gelinimiziň ýumşy buyursun. Indiki ýyllarda oğul toylarında oturmak nesip etsin. Dayanç kursdaş, bagtly bol. Kursdaşym dayanç, humaý bagtly bolun, Allah zan iň bir bagtly maşgalalyň biri bolun, eziňe dädiňe hizmet ýursun. Dayanç brat, dembal, bagtly bol. Bagtly bolsun. Assalamu alaikum hormatly mehmanlar. Ine bugün kursdaşymyz Dayançyň bagty toýu. Dayanç kursdaş bagtly bol Allahjan. Geliniň ayagy düşsün, ene taňa hizmet buyursun. Allahjan ejeňe ýürekdeş, sirdaş geliniň biri bolup ýetişsin Allahjan. Dayanç kursdaşym bagtly bol, geliniň ayagy düşsün. Nur ýagdyň adyndan toýuň gutlaýan bagtly bol ýene. Dayanç dostum, kursdaşym bagtly bol. Ene taňa gelme hizmeti buyursun. Indiki ýyl çagy toýlarynda oturmak mesler etsin. Dayanşan bagtly bol, geliniň ayagy düşsün.
Dayanç brat batlı ol. Dayanç bağıtlı ol. Dayanç kursdaş bağıtlı ol. Elmidamın bağıtlı yaşa. Kursdaşımız Ağa Murat Anurdur'un adına mutlu yaz. Dayanç bağıtlı ol. Geleceğine hizmeti yursun. Bağıtlı ol. Dayanç kursaş bağıtlı ol. Kapına dine toy dik gelelim. Oğlu yüzün köp olsun Allah'cığım. Dayko. Bağıtlı ol dostum. Yine tana hizmeti buyursun Allah'can. Adı bir iyile gerekli adamlar olup bes çıkaydın. Bağıtlı ol da. Kursa sana adından kısrak tavodumuz var. Olsun mağrusa dedin. Mana. Hoşçakalın riyaz kursdaşlar. Soğuklarımızı koşuruyaz. Üçüp tura taşıyaz. Yemeğini yaşlara kolayırak çağırıyaz. Dayanşanın kursdaşları. Toymada kormatlı ve ikbalları. Ardularımız hatırı olsun. Kursdaşlar hoşçakalın riyaz. Köp sağ olun. Ardularınız hatırı olsun. Sizin evi işlerinizde sülük, başkalarınızda ağdıbeylik yaranı olsun riyaz. Kursdaşlar. Ardular devam ediyaz. Devletli başkalan hem qoňuşlaryny edilşi owadan fırsatda ulu hormat bilen davara mikrofonuna çağırýas. Ekli qoňuşlaryň adından ardu aýtjak hormatly mehmanlar Hudaýberdi agamyň ogul gelnejemeden döwletli ojagynyň hormatly qoňuşlary hem ýaňydy ulu hormat bilen davara mikrofonuna çağırýas gelen. Agdywer qoňuşlar agdywerlikde ardu aýdýas, toy gutlaýas. Döwletli başkalan iň ýakyn, iň agdywer qoňuşlarynyň adından iň ajaýyp ardular beýan etjek hormatly mehmanlar. Hudaýberdi agamyň ogul gelnejemeden hormatly qoňuşlary toy gutlaýas. Qoňuşlar gelin. Hemmeňi çağırýas başyna. Dayanşan bağıtlı ol, bağıtlı yaşa. Oğluluğun şey, Hudaýberdiň şey, gelin toylaryňyz gutly bolsun. Elmi tamaşylaýy toy dep geleli. Yaşlar baxtly bolun, oğluluğun şey, Hudaýberdiň şey, gelin ayağı düşsün. Indi kelşi günler bäbek toýunda oturaýly Hudaýym. Yaşlar baxtly bolun. Qadrly we hormatly toy mehmanlary, şuň hemmäňde mälim bolşaly. Qoňşymyz Hudaýberdiň oğlunyň öýüne uly şatlyk, uly dawara. Bu şatlykly bu dawra toýun täpkary, nowahara oğul bilen nowahara gelini bu baht toýlary, bir ýaşlara udak ömür berip sağlyk, bahtly bolmagyny Allahdan dilek edýän. Sag bolun. Oğlun şey, Hudaýberdiň şey, geliniň ayagy düşsün. Diňe öňüňizde toýa geleli. Qoňşularyň adyndan sowgadymyz var, şonuň goşulmagy tutdy. Hudaýberdiň şey, oğluň şey, toýlar gutly mübarek bolsun. Geliniň ayagy düşsün, hyzmat buyursun. Dayanç bahtly bol. Bahtly bolun. Dayanç Humay bahtly bol. Yaşlar bahtly bolun, bahtly ýaşaň. Gul oýna. Bahtly bolun. Qoňşy toýuňyz oň bolsun. Qoňşum goşulany bilen goşa garrasyn. Qoňuşlaryň bahtly bolun, oğlunyň gelin ayagy düşsün. Olara. Men dewlet Bahtly bol. Qoňşym Dayanç Humay bahtly bolun, bahtly ýaşaň. Qoňşym Dayanç Humay bilen bahtly bol, bahtly ýaşaň. Qoňşy bahtly bol. Agdywer başkalan agdywer qoňuşlarynyň adından sowgatlar goşurlýar. Qoňuşlar sowgat goşurýar, üçüp surat etýär. Hemmeňiziň arduwlaryňyz hatyr bolsun. Eň gowy dileler bilen goşurýar, sowgatlaryň adam toýlaryňyza gaýtsyn diýär. Qoňuşlar
Komşular, spasiba. İnardular devam ediyaz. Dayancın kemi ağalarını, gelinecelerini, akli ecekelerinin adından ardı aytacakları, dogonları, yegenleri, ulu hürmetilen çağırıyaz. Tavara mikrofonuna gelin. Arazıflar, arazıbalar, kemi ağalar, gelineceler, ecekeler, dogonlar, devletli başkalan giyevleri, hem yegenler, hem yanıdı ulu hürmetilen çağırıyaz. Hem ağalar, gelineceler, ecekeler, giyevler, dogonlar, yegenler olup yaşlara bağıt ardı ödeleyen, toy utlaalayan gelen, bu ardıgları, dilekleri, yüreklerine besleyip toya katnaşayan mekribalarının onur çatı, dayanşanın hem ağaları, gelineceleri, ecekeleri, giyevleri, dogonları, yegenleri size karşıyaz. Gelin ardıglı mekribaların onur çatı, üyüşüp yaşları kutlayaz, yüreğe yakın ediz insanlar. Başına. Dayan çıkmayı batlı ol. Dayda kaynana olanla adınla kutlayın. Sağladım. Batlı ol. Komşu batlı ol. Batlı ol. Kuday ver toğancığım. Geldim hemen bağıtlı olun dayanşan koşur olun bilen koşagarı. Hiç vaqt bede vatın bidiremedin güler yüzün solmasın. Sağ olun. Şuun hemmemede ma'lum bolşaly araziflaryň döwletli maşgalatyna ulu tabara ulu şatlyk ulu toy. Toy sebäpkary ýugurjym taýanç şuunna maştap gelin humaý. Toylaryňyz gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsun. Şu gyýyz enatatyna nägil hyzmat eden bolsa Hudaý berdi ýugurjymy, ogul gülgelinime şonuň ýaly hyzmaty bersin. Toylaryň iýdi köp bolsun, toýuňyz gutly bolsun. Hudaýsan şu maşgalaň satsagy mydama toýa ýazylsyn. Dayansan nim gelinim humaý ertede bagtly bolun, ağa gelecek hyzmaty bersin. Qadirli we hormatly toýa gelen mehmanlar, ortadaky bar duruldy men zatdan süýji tuwlardan isip ip oturun. Şuun enhäşi toýuň sebäpkary daim Hudaý berdi, daýdam oglul. Bularyň ilkinji toýy perdendi. Geliniňiziň ogluňyzyň hyzmaty bersin. Hemmäňize de Hudaý ýetirsin. Goşulanla goşu juwan ýürekler, başyny rap telwas eter direkler, sesiňiz homişe toýda gerekler, gülüşiň oýnaşyň şuun tans ediň. Oglul taýda gursaňdan ak süýt berip emdiren, hudy sesiň bilen çağatyňa ýatyran, oglul gelece Hudaý berdi sag bolsun aýdýan. Toýuňyz toý ulaşsyn. Iň kiçi toýuňyz şular ýaly bolsun. Sag bol, tos beren üçin köp sag bolun. Koňordyň sag bolun, dayansan bagtly bol. Hudaý berdi bilen daýdama hyzmatyň bersin, janyňyz sag bolsun. Hudaý berdi toýuň gutly bolsun, gelin hyzmaty bersin. Mydam toýdykly toýlarda gatnaşaýly. Hudaý berdi ýurjym, ogul eltim, toýuňyz gutly bolsun. Dayansan humaý bilen bagtly bol. Ömür waky bagtly ýaşa. Hemişe öňüňde toý bolsun, toýda gatnaşy. Doğancığım dayansan, Hudaý berdi toýuň gutly bolsun, mydama bagtly bolun, bagtly ýaşaň. Hemişe bagtly bolun. Dayanç bagtly. Dayanç humaý bagtly bolun. Daha hyzmatyň bersin. Dayanç humaý bagtly bol. Dayancağa bagtly bol. Dayanç humaý bagtly bolun, bagtly ýaşaň. Dayansan bagtly ol. Dayanç humaý bagtly bol. Klassdaşyma hyzmatyň bersin. Dayancağa humaý gelje bagtly bolun. Ağa gelece bagtly bolun, elmedam bagtly ýaşaň. Ağa gelece bagtly bol. Dayancağa bagtly bol.
Dayanacağım Humayelci Batlı. Dayanacağım. Dayanacağım Humayelci Batlı. Dayanacağım Humayelci Batlı ol. Dayanacağım Batlı ol. Gel. Gel Coşum. Gel gel. Dayanacağım Humayelci Batlı ol. Dayanacağım Batlı ol. Dayanacağım Batlı ol. Hoşalık bildirýäs. Gowgardylar bilen ýaşlara ýadygarlyk sowgatlar şeýlede bäsejik sowgatlary moşurýarlyk bilen ýaşlar ýarşýarlar. Bäsejik sowgatlaryny ýaşlar kabul edýärler, bäsejýärler. Birite Daýans bilen Humay üçin mehribanlaryň adyndan ýarş sowgatlary gowşurulýar. Hadi ýaşlar ýarşýarlar. Birite ýaşlar üçin hadi bäsejik sowgatlary kabul edýär, ýarşýar. Berekeler, yiğitler. Spasiba, yegişlik kutlu olsun. Hoşalık bildirýäs. Köp sağ olun. Hemme ýakynlaryň, mehribanlaryň adynan, ýa ardy waýdallaryň adynan ýaşlara ýadygarlyk sowgatlary mowşurlýar. Gaýdar spasiba. Hoşalyk bildirýäs. Köp sağ olun. Spasiba. Köp sağ olun. Indi daýylar, gaýdalar, äkli çykanlar, size mol hormat bilen çagyrýas, daýanşanyň hemme daýylary, äkli daýdalary, äkli çykanlaryň adyndan ardy gaýtjaklaram, ul hormat bilen dawara mikrofona çagyrýas. Daýylar, daýdalar, çykanlar, nepesifler toý gutlaýas. Gelin, nepesifler, hemme ýaňyz çagyrýas, ul hormat bilen hemme daýylar, äkli daýdalar, äkli çykanlaryň adyndan ardy gaýtjaklar, toý gutlajaklar. Oğlul gelinejemeden hemme mehribanlary, ul hormat bilen hemme ýaňyzy dawara mikrofona çagyrýas. Toýmada hormatly mehmanlary, hemme daýylar, daýdalar, çykanlar toý gutlaýas. Size de hoş gelipsiňiz diýäs. Başny. Oğul bugünkü nowahar oğlum durmuş toyun tüsürübünden gutlayan. Koy bular batly ýaşlar bolup ýetişsinler. Sağ olun. Esekem oğulgul Hudaý berdi, oğluňyz bagtly bolsun, ýegerim daýanç. Geldiň bilen bagtly ýaşa, geleniň aýagy düşdün. Bagtly ýaşamada ama öňüňde toy dikkeleli. Gutly bol. Eçeke toyun kutlu olsun, bahtlı olsun. Dayanç Humay. Toyuňyz gutly bolsun. Oğulgul bagtlydan Hudaý berdi, ýöwü toyuňyz gutly bolsun, toyuňyz toýulaşsyn, geliniň hyzmaty bersin. Agtyk şowlagy ona oturmak nasip etsin. Dayanç Humay bagtly bolmagy, ama bagtly ýaşa. Ýegerim Dayanç Humay bilen bagtly bol, eçekem hyzmaty bersin. Oğulgul toyun kutlu olsun, toyun köp bolsun, Dayanç Humay bagtly bol, toýa geleldiň. Toyun kutlu bolsun, ýegenjigim Dayanç bagtly bol. Ýegenim Dayançdan bagtly bol, geleniň aýagy düşdün, hyzmaty bersin. Minnetdarlyk bildirýär. Siziň amardylaryňyz hatyr bolsun.
Daydalarım iş surat ötüşüyüz. Soğuk kavuşturuyuz. Sasiba hoşçakalın kılırıyız. Köp sağ olun. Daydalar sizin amardularınız hatır olsun. Mehriban adamlar da varamada devam ediyoruz. Dayanşan sizi bugünkü bağ toyun bilen Hedir Kıvatı Rusya Federasyasındaki dostun Yaşkan adının tüy süröktün mehirli kutlayız. Yaşkada en kovardılarını sizin başkalarının adına yollaya Rusya Federasyasından belirlemek isteyen adımı da bugün de varan hizmetinde olayan Ceyhun Fıratı Akşınım yürütü Yaşkan adının sizin bağ toyunuzda toy soğuğa tökmende hizmette oluyor. Yaşkan adıları katır olsun diyez. Davaramızı devam etmek için mekavalar kemmeğinizin ünsünü çekmek istiyoruz. Bu Ceyhun Fıratı Akşın'ın toyda hizmette olmağı bu Yaşkan soğuklarının kemmesi değil. Yaşka toyu katlaşan mıyıkmaları da yağını dayanşanın toyunun mıyıkmalarını da soğuk yollaptır. Kadir mekavalar dostu Yaşkan adından size pul soğuklarını paylamamızı başlayat. Ediş fırsatta Kadir kemmeğimiz öz telefonlarımızı seyrediyoruz. Telefonlarımızı elimize alıyoruz. Seyrediyoruz. Kimin telefonunun zaryadı 24'de den olsa şoňa da Yaşkan adından günü 50 manat pul sowgaty var. Yani 24 Ağustos daýans bilen Humaýyň ömrüne ýatdan çykmajak gün bolan üçin kimin telefonuna zaryat 24'de den bolsa Yaşkan adından 50 manat pul bayra var. Ödüm ilkinji gelen mehmany 24 mi? Ine 24. Nereden berrak gelay görkezler şunu? Bolar 23 şey olmasa. Oldu mu? 24. Kutlayaz adın da mı? Aylar. Aylar. Ardıvayda kıyıtka çıktın. Ecekam Humay dayançılım bağıt yaşa. Ödün yol durmuşum hemişe oğudam olsun. 50 manadı Yaşkan adının aylara koşturuyoruz. Bu el sarpayling mıyıkmalar el sarpayling. Ertir kim toya katnaştı şu yere? Yo bolyan 49 eken. Qalaşal ağız kirin örde şiyansa. Yegenler erökşe elwan ardıvay diyalar. Dayanç. Humay. Bağıtlı olun. Dayanç may bağıtlı olun. Taze olun yegenlerin adının soğukatlar koşturluya da varan sebepkarlarını. Mehriban adamlar Yaşkan toyun mıyıkmalarını yolan soğukatlar entekken şeyler mi öyle? İlk partiyada bir yine soğukat koşturmağımız devam ediyat eder kadir olsa yine de yegenleri acayip aydımlar bilen devam ediyorlar davaranı. Dayanşanın yegenleri aymelek bilen elvan yürüyüş toyu niyetlep gelen o kadar aydımlarını siz mehribalar için yerine getiriyorlar. Yegenlerinin yerine getirecek aydım sahalarının aslında da hem mehribaların tavsiye etmekliğini kahiş ediyoruz. Üşüp, coşup tavsiye ediyoruz. Yegenleri elvanın adından, aymelen adından coşkulaylar yerine getiriliyor. Hemmecemiz tavsiye ediyoruz. Hani Ervancan, başla. Yegeni elvan aydımaydı ya, coşkulaydımlar bilen. Hemmecemiz tavsiye ediyoruz. Zavarati ve efkarların tanıda çağırıyoruz. Yanlanacak aydımlar yegenlerden adından. Yaşların bağ toyunu toy soğuğa tökmünde yerine getiriliyor. Yegen elvan aydımaydı ya. Bu cahanna seyle edil ekrantan bara. Dinele diyen olur için beyim. Tavsiye ediyoruz. Sevmemiz tavsiye edelim. Yarep
Tüm belalardan sen olur yuğara. Ömür bakı bergiden çol koşa imkanı. Ol bir kadam menin sesdiyakım. Ol bir kakam ezi tuğlayakım. Canım derdime dermanım. Sen benim iki dünyam cennetten imanım. Ol bir kadam menin sesdiyakım. Ol bir kakam ezi tuğlayakım. Canım derdime dermanım. Sen benim iki dünyam cennetten imanım. Antant hediye. Mehva degen toy kutluya. Klastaşlar, kursdaşlar, kudalar. Emme de kun qarındaşlar, dost yarlar tant hediye. Ay balansı. Yegen elwaza. Oların radilğın mıdan misleyana. Şöyle zirven razısına yeter mi kamyonu. Olan doğa dilekleri ömür koşar canı. El mıdana minnettan şol iki insanı. Ol bir kadam menin sesdiyakım. Ol bir kakam ezi tuğlayakım. Canım derdime dermanım. Sen benim iki dünyam cennetten imanım. Ol bir kadam menin sesdiyakım. Ol bir kakam ezi tuğlayakım. Canım derdime dermanım. Sen benim iki dünyam cennetten imanım. Ol bir kadam menin sesdiyakım. Ol bir kakam ezi tuğlayakım. Canım derdime dermanım. Sen benim iki dünyam cennetten imanım. Ol bir kadam menin sesdiyakım. Ol bir kakam ezi tuğlayakım. Canım derdime dermanım. Sen benim iki dünyam cennetten imanım. Devam ediyor. Seni de okudan aydınlar. Mehvan yegenlerinin adından. Antant edelim. Dokun karındaşlar. Tant ediyor. Elvancan aydımaydı ya. Yakınlar için. Dokun karındaşlar için. Devam ediyor. Üç pepte ayda yavalmasa toyda. Yatıyoruz çağa doğrumuz onunluk baraydı. Bolmalin uzakta, kalmalin duzakta. Doğan doğan kala, taşlaşmalin munda. Üç pepte ayda yavalmasa toyda. Yatıyoruz çağa doğrumuz onunluk baraydı. Bolmalin uzakta, kalmalin duzakta. Doğan doğan kala, taşlaşmalin munda. Dağlarım var, dağlarım var. Elmadan benim yanımda dağlarım var. Toyumda hizmetler, in bağıtlığını. Beni bağıtlayan dağlarım var. Dağlarım var, benim dağlarım var. Elmadan benim yanımda dağlarım var. Toyumda hizmetler, in bağıtlığını. Beni bağıtlayan dağlarım var. Sağalım miyak bak, doğullarını islap. Allah'ım ayırmasın bir etten asla. Siz men kız kuvancım, her yerde dayandım. Siz başıma fena, hem taşıma kala. Sağalım miyak bak, doğullarını islap. Allah'ım ayırmasın bir etten asla. Siz men kız kuvancım, her yerde dayandım. Siz başıma fena, hem taşıma kala. Dağlarım var, dağlarım var.
Devam ediyor. Dağlarım var, benim dağlarım var. Elmatan menin yanımda dağlarım var. Toyumda hizmatta, en bağıtlı günde meni bağıtlayan dağlarım var. Devam ediyor. Yine de yegenleri devam ediyorlar. Aymelek san aydımaydı ya. Yegene Aymelekin adının ödü başı toy soğudu. Oğudan aydımlar yerine getiriliyor. Devam ediyor saatlarmadı. Yegene Aymelek. Atadilya. Horan edilim horan, tuttu şalıp el ele. Neden güzel oynuyor, bir bakın şu güzele. Hey hey, hey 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 hey, ayağımda tekrar. Takır tukur ediyor, İstadım anasından. Devam ediyor. Madır mudur ediyor. Yegene Aymelek aydımaydı. Ayağımda takırıyor, takır tukur ediyor. İstadım anasından, nandır mundur ediyor. Ayağımda takırıyor, takır tukur ediyor. İstadım anasından, nandır mundur ediyor. Devam ediyor. Ay malatsı. Hem de Ahmet Fatih ediyor. Saçlarım uzun uzun, bazen dalgalanıyor, duramıyor yerinde, içi çalkalanıyor. Hey hey, hey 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 hey, ayağımda tekrar, takır tukur ediyor, İstadım anasından. Madır mudur ediyor, ayağımda takırıyor, takır tukur ediyor. İstadım anasından, nandır mundur ediyor. Ayağımda takırıyor, takır tukur ediyor. İstadım anasından, nandır mundur ediyor. Ay berekella. Devam ediyor. Takır tukur ediyor, İstadım anasından, nandır mundur ediyor. Ayağımda takırıyor, takır tukur ediyor. İstadım anasından, nandır mundur ediyor. Ayağımda takırıyor, takır tukur ediyor. İstadım anasından, nandır mundur ediyor. Ayağımda takırıyor, takır tukur ediyor. İstadım anasından, nandır mundur ediyor. Malatsı devam ediyor. UEFA gelip devam ediyor. Kimimiz trans ediyor. Toyun kimimiz ikballarını tasfiyeden çağırıyor. Bego.
Belen çok da kızıl alma pişken iken Üzüp alıp karasam kurt pişken iken Belen çok da kızıl alma pişken iken Üzüp alıp karasam kurt pişken iken Men almana yerget varsa ota saldı Terslep geter iken meni nege aldı Men almana yerget varsa oyda saldı Terslep geter iken meni nege aldı Kızıl alma pişken iken Bizni boş kaşındayız sevda pişken iken Belen çok da kızıl alma pişken iken Üzüp alıp karasam kurt pişken iken Kızıl alma men yengildim Dünya edinde gellerim de bildim Kızıl alma men yengildim Dünya edinde gellerim de bildim Kızıl alma pişken iken Bizni boş kaşındayız sevda pişken iken Böyle çok da kızıl alma pişken iken Bizni boş kaşındayız sevda pişken iken Kaşın kara göz men tamana kıya bak Kaşın kara göz men tamana kıya bak Gözün sizip naz bilen Biz tamana kıya bak Biz tamana kıya bak Açılıptı gülleri, Harizmi yolları Açılıptı gülleri Oynamak'a yaraşadı şu kızların boyları Oynamak'a yaraşadı şu kızların boyları Kaşın kara göz men tamana kıya bak Kaşın kara göz men tamana kıya bak Gözün sizip naz bilen Men tamana kıya bak Biz tamana kıya bak Pişken de gelin, tüyneşken de gelin Alma pişken de gelin, tüyneşken de gelin Yense saçı cemale, bilineşken de gelin Yense saçı cemale, bilineşken de gelin Gelin defamayt mimaz Defamayt mimaz gelmen defamayt mimaz Eğer hayal etseniz kömüleşken de gelin Eğer hayal etseniz kömüleşken de gelin Alma pişken de gelin Tüyneşken de gelin Alma pişken de gelin Tüyneşken de gelin Yense saçı cemale Bilineşken de gelin Yense saçı cemale Bilineşken de gelin Oyna Karagöz Eğer hayal etseniz kömüleşken de gelin Eğer hayal etseniz kömüleşken de gelin Gördüm iki peri gelir sallana Ey gördüm iki peri gelir sallana Aşığın hükümlünü alıp gelir nazlana Aşığın hükümlünü alıp gelir sallana Alagöz boy Karagöz boy Alagöz gel beri gel Karagöz gel beri Дарит ты женщинам цветы без повода и без причины.
Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарит ты, женщина, цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю вам ландыши от души. Я подарю вам лилии, желтые, красные, синие. Я подарю вам ромашки и айгульки, и Наташке. Я подарю вам все цветы, навсегда сердце ты. Дарит ты женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарит ты женщина цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Я подарю вам ландыши от души. Я подарю вам лилии, желтые, красные, синие. Я подарю вам ромашки и айгульки, и Наташке. Я подарю вам все цветы, навсегда сердце ты. Дарит ты женщинам цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Дарит ты женщина цветы без повода и без причины. Ведь многого не надо, чтобы быть счастливой. Hiçbir insan çizemedi gözlerini. Biz alıştık mobesite pozlara. Bilaçlı kafanda sende bir yandan. Değeri kadasa böyle yaralanmazsın. Oha bu nasıl bir endam. Seni tanıyana kadar bu aşkı aramazsın. Gideriz kafa tutup halime. Sen benimsin yazıldı hanime. Yakışırdık iki deli harbiden. Güneş olup doğar mısın halime? Güneş oldu bekleme biz yanalım vay vay. Konuştu tüm el bize gelin ay ay. Seninle yarım canım gerisine vay vay. Sen iste yansın bütün şehir vay vay. Güneş oldu bekleme biz yanalım vay vay. Konuştu tüm el bize gelin ay ay. Seninle yarım canım gerisine vay vay. Sen iste yansın bütün şehir vay vay. Son gidişe.
Production. La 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 la. La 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 la. أنا حبيت وخايفين ميغا ما يقشري اللي حبيت وخايفين ميغا ما يقشري ما يبيشاني وفكر فيه ما يمشاني وفكر فيه لكن لغد كده لا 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 أنا حبيت وخايفين ميغا ما يقشري اللي حبيت وخايفين ميغا ما يقشري ما يبيشاني وفكر فيه ما يمشاني وفكر فيه لكن لغد كده لا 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 Hayatım böyle 10 numara forma giymem ama 10 numara Kendime baksana 10 numara bak keyfim meylim 10 numara Hayatım böyle 10 numara forma giymem ama 10 numara Kendime baksana 10 numara bak keyfim meylim 10 numara Vallahi vallahi kaymak sarışın kız galiba Sivas'a Şarkı yap beni patla seninkini saksıya bastım çok da wow Bak bana fiyatı çaldım milyonlar ünlü oldum yakıt onda Bana sıkındım şapmayın oğlum uyandım yine gün sonunda Hayatım böyle 10 numara forma giymem ama 10 numara Kendime baksana 10 numara bak keyfim meylim 10 numara Hayatım böyle 10 numara forma giymem ama 10 numara Kendime baksana 10 numara bak keyfim meylim 10 numara
Dayan about that. 1, 2, 3, 4. Октябрьский! Eller görüyor mu? Eller görüyor mu? Yiğitler eller yok orada. Октябрьский yatsana. Выполнили! Эльберты! Şeyda Seni bağdat hepim var Erkekler ama keyten gena Hakkı yardım ettim cenab Bir gün yardım milyon bela Bir tarafında var Geç orada Geç orada One, two, three, go!
Köp sağ olun. Spasiba. Canınız sağ olsun. Ömrünüz uzak olsun. Her birinizin oyoğunuzu toylu günler, tas etmeli günler keyan olsun. Mehriban adamlar devam ediyoruz da varamadı. Şimdi arzu aytmak için, yaşlar bugünkü qaytalanmajak bagtly gün bilen gutlamak için Dayan Şan'ın iň ýakyn mehriban ansallarını Hudaýberdi agamy bilen ogulgul gelinejemidi uluk hormat bilen davara mikrofona çagyrýas gelen Bagtyar ata ene. Bugün Dayanç ogullar hakdaky iň naýwaşy arzuwlaryny amala aşyrýan. Bugün Humay gelinlerine öýüniň we ýüreginiň töründen orun berýän Bagtyar ata ene. Uluk hormat bilen biz sizi davara mikrofona çagyrýas. Birlikde Hudaýberdi agamyň ogulgul gelinejemeden kemme prezidentlerini davara mikrofonu görmek isteýäs. Radnoylar, süýtdeş dogonlar, agdy bir maşgala gelin. Ataň enäň ýol başçylygynda hemme ýürege ýakyn mehriban ansalary Dayan Şanyň dogonlaryny davara mikrofona çagyrýas. Hudaýberdi aga ogul gelinejek gutly bolsun toýlaryňyz. Şu ýaşlar edil bir-birlerine wefaly bolşlar ýaly. Size de wefaly bolsunlar. Ilmi ýykbalar. Atanyň enäniň şanyna bir gowy edip el çarpýasmy? Ne Hudaýberdi o şeýle çarpan insanlar siziň begenen günüňiz hakykatdan begenmägelen insanlar şular her bir toýly günüňiz siziň ýüregiňizde ýakyn insanlaryň gurşagyna toýlansyn. Nem gowy arzuwlar sizden başyna. Sağ olun. Nasıl? Mene son ilkinci oğlum, dayanıcı oğlumun gelinmekten toyla otuyoruz. Ben bunlara can sağlık, uzak ömür, bağıt arzu edeyim. Aklı toygatdan sen mihmallara da, kurtaşlara, kılattaşlara, dosyalara, koğunuz oğlumdan hemmeden de öz minnettarlığımı dilerim. Sağ olun. Dayanıcı oğlum, şun kütütü oturan bağıttoyun kutluyan, şuna seylak gelinimiz olacak Humaycanın bağıtlı olun, ağzı birlik in esas canını sağ olsun, ağzı birliğiniz olsun, bağıtlı olun. Ağa Dayanç, bağıtlı ol, bağıtlı yaşa, ömrünüz im olsun. Alo, Dayanç'ın bağıtlı ol, o elmeden bir toy günlerine sattı onu. Assalamu alaikum, hormatly toýdaşanyň edimi ihmalary. Naşun Hudaýber direktoriň öňüne toy dawarlary şart soğumdan dowam edýär. Muňa sebäpkary ogly Dayan şugun öýüne armyň durmuş toýun toýlap Dayansan toy mutlu bolsun. Canın sağ olun, maskara ağzı birliğini, bağıtlı durmuş, işte durmuşsa üstünlük, önü ve ağrılı devleti maskara olmanın arzu ediyor. Sağ olun. Minnettarlyk diýýär. Gelin salamyna şaýat bolýar. Ana günden soň bugün döwletli ojaga ýagşy arzuwlar, ýagşy umytlar bilen gadam basýan. Humay geliniň adyndan Hudaýberdi agamyda ogul gelinejemden niýetlenen ýadygarlyk toy sowgatlar, toy ser paýlary gowşurlýar. Hudaýberdi aga gutly bolsun toýlaryňyz. Ogul gelinejek geliniňizden gadamy ýaraşdyn. Bugün eň gowy dilekler bilen ýakyn perzentleriňiziň adyndan size gowşurlýan toy sowgatlar, toy ser paýlar sowgatlaryň düşmesi bolsun. Şagyjyklaryňyzyň bagtly güni ýatyp dursun. Dayanç Humay kemişe öýde ýakynlaryňyzy ederkädir teňir ýaly şogullyklary bilen bagtly fursatlar bilen degendirip buwandyryp ýaşap. Ogul gyýdyňyz käni bolsun. Gutly bolsun toy sowgatlaryňyz, toýa gymyň nasip etsin Hudaýberdi aga ogul gelinejekli. Ýadygarlyk toy portretine düşýäs. Agdy bir maşgala suratda düşýäs. Bagtyar ata ene agdy bir maşgala ýadygarlyk toy portretine düşýär. Berdi foto studiýa hyzmatyndan peýdalanyp Surataş bölümünde tamam hemme toy halan törüne barýas. Ýürite bugün ýaşlaryň bag toýunyň ýetlenip taýýarlanan süýjilik tort kesilýär. Dayanç bilen Humay ilkä birege tamam hemme ýakynlara mehribanlara toy süýjiliginden dadyryýarlar.
Klassdaşlar toy şampan nasip da varan şahatlygyna şahatlyk goşýas. Dayanşanyň klassdaşlaryna sakna çagyrýas. Toy şampan nasaryň ýigitler gaýdylar ýene bir ýola gowwardylar bilen toy badalaryny götürýäs. Navaramyzyň sebäpkärleri bolsa süýjülük tortuny kesip birek edadirýarlar. Soňam kemme ýürege ýakyn mehriban insanlar ýaşlaryň ellerinden toy süýjülüginden dalýas. Sasiba, hal toy galan töwerine barýas, Mehmet. Ýaşlaryň ellerinden toy süýjülüginden dağıtmak üçin. Yaşlar süýjülük tortuny kesýärler. Klassdaşlar toy şampan açyp toyuň şahatlygyna şahatlyk goşýas. Hemme dogun garyndaşlar. Bu dolor sen çağırıyaz. Yektar Sasiva, han kudolor sen çağırıyaz. Hemme dogun garındaşlar zem olyaz oğudan fırsatlarda. Kudolor, hemme yaşlara kolayıran çağırıyaz. Dayancak hemme dogun garındaşları sen çağırıyaz. İşyaz, zem olyaz. Süýjülük tort kesilýär, toy şampanlar açylýar. Gowwardylar bilen toy badalary göterilýär. Oğudan fırsatlar, bagty fırsatlar, her hasta halal ojaklary ýygy-ýygydan ýar bolsun. Ýaşlar süýjülük tortuny kesýär, birek edadirýär. Soňam Gowwardylar beýendilýär ýaşlaryň adyna. Klassdaşlar. Spasiba. Hemme dogun garyndaşlar jem bolýas, kudolar jem bolýas owadan fırsatlarda. Şeýle bagtly, şeýle süýji fırsatlaryň her bir hasly halal ojaklary ýygy-ýygydan ýar bolmagyny dilek edýäs. Hudaý berdagy oğul gelneje gutly bolsun, toýlaryňyz dowamly bolsun. Baht ýaşaň, owadan ýaşaň. Owadan fırsatlar, süýji fırsatlar dowam edýär.
Yaşlar tüycülük tortun ketiyaz. Hanı Hudaý berdi ağa, oğul gelnece, perdenterine kolayrak durmaklaňa da haýyş edýäs. Sizin kömeňizde, sizin gurşaňyzda yaşlar tüycülük tortun kesýärler. Hudaý berdi ağa, oğul gelnece. Yaşlar kolayrak durýar, edilş fırsatda. Tüycülük tortunu kesýär, bilelikdi. Han wagt ýaratyny, tawaraty we äpkälleri, tüycülük tortunu keselik. El çarpyaz. Owadan fırsatlar için. Hudaý berdi ağa gutly bolsun toýlaryňyz. Ýene bir ýola gutlaýas, hemme ýykmadyň adyndan. Taýanç Humaý, uzak we bagtdan dolu durmuşardy diýäs. Süýüp ýaşaň, süýülüp ýaşaň, ýakylaryňyzyň syýla hormatyna manasyp bolup ýaşaň. Spasiba. Hoşçakalın kıdırıyat, hemeğde. Canınız sağ olsun. İlle mekriban adamlarını bugün toya katlaşan, bugün toya Türkmen'e maksus olan yukarı ruh velentlik bilen katlaşan yaklimi ikmallara arazıfların adından hoşçakalın bildirmek için hormatlı yaşlıyamadı, hormatlı ağamadı, Kurban ağanı, kurban toylivisi ulu hormatçılığında vara mikrofona çağırıyaz, kurban ağa gelin. İlle şovvadan fırsatta toya katlaşan hememi ikmallara toy eğilerinin adından minnettarlık sözlerini beyan etseniz. Kurban ağa. Sağ olun, hormatly mehmanlar. Şu gün arazıfların maskalarına ulu davara, ulu toy arazıp Hudaý berdi, özünün fegur oğlunu öýlendirip buna ulu märekan çağır toy edip otur. Ýaşlar bagtly bolsun, hyzmaty berin, özleri ýaly bir iň bir agdy berin maskalaryň biri bolsun. Na toyum näme ahyrlap barýa. Şu toya gatnaşan ähli mehmanlara, toyda hyzmat eden Kecebet toyxanadynyň işgärlerine, şeýlegem bagçylarymyza, tamada ähli şu toya aktiv gatnaşan işge adamlara özümiziň minnetdarlygymyzy bildirýär. Hemmeň öýüne toy dep baral, toyda gatnaşalyň. Ýaşlar ýene bir gerek bagtly bolun, öňümiz etramyzda ovalar hemmesinde bir agdy bir maskalaryň biri bolun. Sağ olun, toy devam edýär, toy kutaranak devam etmeli. Sadyarlykda ýene de devam edebermeli. Kurban ağa sağ olun. İlle milli kuş tepdiğimiz yanlanıyor. Hememiz kuş tepiyiz. Dayanışan bağlı olun. Bağlı yaşam.
toylar kutlu olsun. Yaşlarımda atıyorlar bu diye. Ey başlan Ali, başlan Ali, kuş dipmene başlan Ali, dayansanın toyunda göbülleri hoşlalin. Başlan Ali, başlan Ali, kuş dipmene başlan Ali, dayansanın toyunda göbülleri hoşlalin. Ay alle alle, canım can alle, gele gidrane, canım can alle. Yaşlarımda yol verin. Şağla binin dağından, bir güne yolama bağından, Suzamdan iyi su bilmemin, varmadı güle yanağından. Şağla binin dağından, bir güne ay alle alle, canım can alle, gele gizrane, canım can alle. Dayansan bak doğru. Hoppa hoppa hoppa. Gele gicrane, canım can alle. Dayansan baktı onu, baktı yaşan. Oğlumuz rizimiz ken olsun, her tüyanı belent olsun. Allah'tan şuna zaman toy deyip gelmek, hem memze nesini versin. Baktı onu, baktı yaşan.